Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen sehrasynda geçiriljek Nowatdaky awtorally ýatyryldy. Sebäp Türkmenistan bilen Halkara Awtomobil Federasiýasynyň talaplarynyň saglaşmazlygy. Türkmenistanda geçiriljek diýip aýdylan Nowatdaky Amul Hazar Türkmen Desert Race awtorallysi goýbolsun edildi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Günnogor saýtyna salgylanyp habar berýär. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä awtoralynyň guramoçylary Halkara Awtomobil Federasiýasy bilen Türkmenistanyň talaplarynyň utgaşyksyzlygy sebäpli Nowatdaky Amul Hazar ýatyrdylar. Geçen ýylyň ortalaryna Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 2019-njy ýylda ýurtda ýene-de bir awtoralynyň geçiriljekdigini habar beripdi. 2019-njy ýylda geçiriljek ýene bir awtorally täsin garagum sehralyklarına gaýdyp gelmek üçin ýakymly mümkinçilik bolar diýip Tadaha 2018-nji ýylyň sentýabryna Amul Hazar 2018-iň tamamlanmagyna bagyşlap çap eden habaryna ýazdy. 2019-njy ýylyň 13-nji martyna Türkmen Desert Race beýik ýüpek ýolu awtoralysynyň guramoçylary özleriniň resmi web saýtlaryna hemde Facebook sahypalaryna Amul Hazaryň Türkmenistana geçirilmegi meýilleşdirilen Nowatdaky tapgyrynyň goýbolsun edilendigini ma'lum etdi. Halkara Awtomobil Federasiýasy bilen Türkmenistanyň talaplarynyň utgaşyksyzlygy sebäpli Türkmen sehrasynda kralynyň ikinji tapgyrynyň goýbolsun edilýändigini gynanç bilen ma'lum edýär diýip bildirişde aýdylýar. Ýöne utgaşmadyk talaplaryň detallary barada maglumat berilmeýär. Günnogor saýtynyň maglumatyna görä awtoralynyň Nowatdaky sanyny Türkmenistana 2019-njy ýylyň 5-nji 11-nji maý aralygyna geçirmek meýilleşdirilipdir. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylyň 18-nji sentýabryna Amul Hazar awtoralysyna gatnaşan türkmen türgörlerine bayrak gowşurmak dabarasyna sözlän sözüne şeýle çykyş etdi. Bizim türgörlerimiz Awtorally ýarşyň bir ýokary hyýrlanlaryna munasip bolan 3 toporun hataryna giyirmegi başardy. Şoňra da inniki Awtorally ýarşlary haýsy ýurtlardan geçirilse de ýurdum hem ýygynly topornyň ýa Türkmenistanyň baýdagasynda hem şol ýarşlara gatnaşmaga dogly hukuk gazananyň anam bilen aýdyp biler. Diýip prezident Berdimuhammedow döwlet telewizionyasynda görkezlen çykyşyny aýtdy. Beýlik tarapdan Tadaha geçen ýylyň 18-nji sentýabryna çap eden habaryna Nowatdaky Halkara Awtoralynyň 2019-njy ýylyň 5-nji 12-nji maý aralygyna geçiriljekdigini aýdyp, bu ýarşyň diňe ýollarynyň Türkmenistanyň çäklerinden geçýändigini ma'lum etmek bilen çäklendi. Geçen ýylyň 15-nji sentýabryna Amul Hazar 2018-de bagyşlanyp Türkmenistanyň awada syýahatçylyk zonasynda geçirilen dabarada eden çykyşyny Afrika Eco-Race Rally ýarşynyň baş direktori Jean-Louis Lesser çykyş etdi we sözüniň ahyryna Türkmenistana geçiriljek täze şäherlerde rallilerde görüşmegi arzu edipdi. 2018-nji ýylyň 9-njy 15-nji sentýabr aralygyna Türkmenistanyň çägine Amul Hazar 2018 adly halkara awtorally geçirildi. Onuň çägine 20 töweregi ýurdun awtorallyçileri Türkmenistana uzunlygy 1571 kilometrlik rally ýoluna ýarışdy. Ýarşyň guramoçylarynyň sosial mediada çap eden videolaryna görä rallynyň çägine girýän ýollaryň ugrundaky düşergelerde ýarşa gatnaşyjylara söwüş edildi. Olaryň hormatyna aýdym sarly tansly çykyşlar goýuldy. Türkmen medeniýetine mahsus eserleriň janly sergisi görkezildi. Şolaryň hataryny milli eşikde dutar çalýan erkekler, şeýle-de ýun kakýan, keçe basýan aýallar görkezildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow awtomobil ýarşyna gatnaşýanlary muztuz ýangıç bilen üpçün etmek barada karar çykardy.